Türkmenistan'da Täze Ýokary Bilim Edarasy Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersiteti döredildi. Bu barada Türkmenistanyň prezidenti degişli permana gol çekdi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Nökergul Ataguliw Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Ýokary Bilim Edarasyny döretmek baradaky amala aşyrylan işler barada hafawat berdi. Vice-premier telekeçilik ulgamynda ýokary derejelik hünärmenleri taýýarlamak boýunça alınıp barlayan işler barada habar berdi. Hormatly prezidentimiziň gol çeken permanyna laýyklykda Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersiteti döretmek hakyndaky karary makullandy. Şeýle hem resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi Täze Ýokary Bilim Edarasynyň döredilmegine ýakyndan ýardam berer. Şolar wagtda resmi namada belenşi ýaly Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiне 2025-2026 okuw ýylynda talipler okuwa kabul etmek gözeňinde tutulýar. Bundan başga-da Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiне talipleriň okumak üçin tölegleriniň meçhurlygynyň kesgitlenmegi hemde bu uniwersitetde sapaklar okutmak üçin daşar ýurtlardan muallimleriň, hünärmenleriň belenen tertipde çağrylmagynyň gurulmagy meýilleşdirilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de siz hem dünýäniň dürli künjegine bilim almak isleýän bolsaňyz, onda resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa Makul Hyzmat Terjime Merkezini ýutup biljekdiňizi ýatlaýarys. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri Aytakow ýubileyni Rıfgalban A blok 4-nji gat. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.